Salam mehriban illeşler. Türkmen şekillenir sunuwty halk desanlary, eposlary, edebiyat bilen berk baglanşykly bolmak bilen türkmen sunuwat usatlary özleriniň döredijligine şol halk kahramanlaryny öz eserlerine şekillendirýärler. Halk kahramanlaryny olaryň halk üçin bitiren hyzmatlaryny dogry, aýdyn şekillendirmeklik üçin ony usatlyk talap edýär. Türkmen şekillenir sunuwatyny görüp şadetsany wajyp orna elýär. UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilen görüp şadetsanynaky bolýan wakalar şekillendirmeklik halipa suratkeşlerinden birlikde ýaşlaryň döredijligine hem uly ähmiýet orna eledi. Şolaryň biri hem ýaş nakkaşlaryň biri Zakirjan Babaýewiň döredijilik eserine esas orna alan 40 müňler atly eserdir. Mehriban illeşler gepleşigimiziň şu ýerde sanyna suratkeş Zakirjan Babaýewiň 40 müňler atly eseriniň taryhy hem mazmun hakynda gysgaça maglumaty size ýetirýäris. Ýaş nakkaşy Zakirjan Babaýewiň görülmege bagyşlanan 40 müňler atly eseri şowly çykan işleriň biridir. Ol adyndan belli bolşýarly. Görüwli eposynyň 40 müňler şahasyndaky waka açylyp görkezilýär. Bu eserde Hünkar Paşanyň jemlen 40 müň goşunyny ýygyn tartyp görüwli wakany elýär. Görüwli hem öz gıyratyna atlanyp, gylçly bolan ýokargallaryp 40 ýigidini ruhlandyryp, öň atlanmaň öň ýany şekillendirilýär. Tatlama çözgütlerinin kadalaryny berjaý eden ýaş suratkeşiň bu isim synlanynda ruh sunuwatyny taryh janrynyň ustady bolan nakkaşlar repiniň we Surikov'un döredijilik eserlerini atladýar. Türkmen şekillenir sunuwatyna görüwliğiniň 40 müňlerine bagyşlanyp ilkinji gedek. Uly gowrumly döredilen bu nakkaşlyk işi özüniň ýokary çeperçilik ýerine ýetirilşi we tatlama çözgütleri bilen ýaş suratkeşi uly üstünlik getirdi. Esasy kahraman bolan görüwli we onuň 40 ýygy beýik tepäniň üstünde şekillendirilýär. Ýygyn çekip gelýän Hünkaryň goşuny bolsa ahirki görünüşde göz ýetimden pesse görkezýär. Bu bolsa ýeňici tarapy beýikde goýup onuň ýeňiş galanýanlygyny dabarlandyrýar. Şeýle-de ol esasy kahramanyň awraýynyň mertebesiniň beýikliginiň suwutnamasydyr. Eseriň merkezinde esasy kahraman görüwli öz gıyratyna atlanyp çarpaýa galyp duran pursady görkezilýär. Eseriň merkezinde gıyraty ak rengi bilen tomaşaçyny özüne çekýär. Altyn zeri bilen bedelen bu bedegiň keşfi beýliklerden düýp bir tapawutlanýar. Bu bolsa baş kahramanyň özüne kybap atynyň bardygyny we onuň üçin gıyraty dünýä baýlygyny öz ýetirýärsin. Görüwli bedegini ýüzlenip, "Perdent dilemedim, seni diledim. Hefretdeşim, baş ýoldaşym gıyratym" diýmegi onuň öz aty bilen üzülmez ruhu sağlaşygyny emele getirendigini görmek bolýar. Onu galawlap duran öz ýigitleri bolsa, dürli hereketläriniň bardygyna garamazdan olaryň ählisi görüwliğini ünsli diňleýändigini duýmak bolýar. Kahramanlary çeperleşdirilip canlandyrylan bu eser ýaş nakkaşynyň uly üstünligidir. Çünki ol esasy kahramanlaryny gözü bilen görmezden ony anandyrjy beýan etmek başarypdyr. Şeýle-de onuň gapdalyna ýaşyl baýdagy patyrdadyp durulmagy görüwli we İslam dinine uýanlygynyň suwutnamasydyr. Eseriň birinji görünüşinde görkezilen ýaragdyr, segoş esbaplary bolsa, görüwliğiniň olja alyp getiren esbaplardyr. Ol ony görüwliğiniň ýylini öwrenmekligi, jan barlamaga gaýdan Hünkar Paşanyň Hasan atly serkerdesiniň 500 goşunyň yaraglarydyr. Görüwli olary özüniň kimligini bildirmän, baryp iturşuny we Willem Şaha oýunlaryny görkezip olardan alan oljalardyr. Görüwli bu yaraglary getirip öz ýyl ulusundan ýene-de 500 san ýigitlere gaýlady we goşunyny hassa gurotlandyrdy. Eseriň çep tarapyna azykdyr okady. Okdur naýda rejelenip goýulan arabanyň şekli bar. Nakkaşynyň olary görkezmeginiň zerurlygy esasy kahramanyň başlan ähli işine hem ýüzleri garamaýan, ätýaşlyk üçin taýýarlygynyň nyşanydyr. Bu işte görüwliğiniň ýigitleriniň ýüzlerini, hereketlerini gaýdyksyzlyk, ruhu elentlik hem ynamlylyk ýaly duýgulary jemleýändigini göz ýetirmek bolýar. Şeýle-de onuň gapdalyna büýürme gyljynyň gawy we galkany öz boşlugy gelişip berýär. Mundan başga da uly taslamada iň esasy nyşanlary ilki bilen görüwliğiniň oturan ýeriniň aşagynda möjüň dersi bolan kellesiniň we aýaklarynyň şekli görnýär. Bu eseriň üstü bilen suratkeş görüwli zamanasyna türkmen halkynyň segoş tilsimleriniň biri bolan gurt oýunudygyny aýtmak isleýär. Bu ýerde görüwli hut şu tilsimden uğralýandygyny görmek bolýar. Çünki gurtlar
Goyun sürsüne daňdanýada ikinnin tebigatyň alatarmy, gara görnümiň ýeterliksiz şertlerini ýagdaýynda çözýärler. Bu bolsa oňa üstünlik getirýär. Şeýle gurt oýunlary beýik Seljuk döwleti bilen gaznarlaryň arasynda bolan ençeme çakmışyklarda da esasan hem daňdana konfigurasyony Seljuk serkerdeleri ýerlikli peýdalanypdyr. Nakkaşyryk eserde hem ahirki görnüşdäki belent dağlaryň başyna ýa-da ilkinji görnüşdäki gahrmanlaryň libaslaryny ünsüz sylasak, onu daňyň atyp barýan görnüşi ýagtyryň gammasy bilen berilýär. Görüwli şadestanyna bu seweşiň wagty gurrun berilmezden suratkeş näme sebäpden şeýle pursaty ýa-da gurt oýunyny alamatlandyrýan nyşanlar ulanykar. İlki bilen, eser bilen nakkaşy türkmen halkynyň taryhdaky seweş tilsimlerinden habarladygyny tuğut edýän bolsa, ikinciden onu öz döredüçilik gözýetimi bilen çeperleşdirýär. Gurt oýuny nakkaşylyk işiniň ilkinji nyşanlarynyň biri bolsa, ikinciden esasy nyşan bu işiň çep tarapyna atyň üstüne eli tutarly oturan adamyň keşfidir. Bu nyşan görewli beýin sada söhbede uly hormat goýanyň, şeýle de şadestanyň içinden saat bir şargas bolup geçýändigini nyşanlar. Sözüň gutoran ýerinde saat başlan ýer diýen türkmen halkymyz söze saata aýratyn ızat edipdir. Saat parahatçylyk nyşanlar. Şeýle nyşany göreninde görewliýiniň gaýdyksy ýigitleriniň parahat oturan ýylata ýara bilen üstüne gitmeýänligini, diňe özlerini goramak üçin ata çykanlyklaryny duýmak bolýar.